Soňky çykan karar sebäpli bizi tutýan talyplaryň köpüsi şu soraglary berýär. Ýyllyk okuw tölegimi Türkmenistanyň banklary arkaly töläp bilerinmi? Taýýarlyk, ýagny podkurs hem bolsam ýa-da birinji kurs bolsam hem töläp bilerinmi? Jogap: hawa. Elbette 2025-nji ýylda hasaba duran talyplarymız hem şekiller ýaly kynçylyk çekmän töleglerini tamamlap bilýärler. Ýagny her ýeňiz öz okuyan üniversitediňizden invoice belgeňizi töleg üçin gerekli resminamalaryňyzy tamamlap Türkmenistanyň ähli banklaryndan okuw töleglerinizi töläp bilýärsiňiz. Şu temada ýa-da başga da siz alada goýan soraglaryňyz bar bolsa kommentarda belläp geçiň. Biz size indiki videomuzda dolu görnüşde jogap berýäris. Onda näme bu maglumatlar size peýdaly bolan bolsa biziň sahypamyza agza bolun ve videonu paylaşmagy unutmaň. AZIM Consulting.